Star Music. Sesten halayan sesin aydını yigrenýärmi ya aydımlarmy dinläp bu halyma gynanýarmy? Hay ýokla beýle zada bolup bilme sebäbi başga bilen bagtlygyny görüp bilmen. Aşkyň ody ýakdy ýakdyň sen ýaşlygymy diňe ýassagym bilýä döken göz ýaşlarmy? Ýeki ýangy gijelerde döretdim en çaýdym setirlere ýazmadyma oladyň 4 harpym söýüp seni bir kemsil gezdime ey görüp ýürek berip söýemsoň senen bilsedim söýüp köýüp söýüň odyny öçüp näçe ýandym men ömür wagt söýjek diýip gidip barýarmy inden ýürekden söýdim seni anany bol sözlüňi innik söýjeňmedi söýänip söz verme gijeleriň gussalary daňa ýetirmedi käte bu aýdan aýdymym saňa da ýetermike Gözlerime bakıp süýän diýenem ýalanmy näme etjegini bilem o gollarym bagly ýakdym geçenlerimen ýadlamaryn ýaly ýürekden sorup zandym senin adymy Keşfin görmedigime bolanlaram ençe wagt. Sen maňa wada berdiň, başga birine berdiň bagyt. Umydymyň arzularyň ýykylan ýerinde durum. Dünýä gyzyksyz maňa giden ýaly akyl guşum dertlerim senlede. Senli bolmady geljegim. Lukmanlar bilermi haçan yaralan geçjegin. Entäge işitmedik duýgularyňda galan men. Käýgirenip käküýsedim edil akla çaşan nek. Günnizlerim geçse de gijelerim geçmedi. Gysaňa ençe aýdym ýazdym hiç ýerini eşitmedinmi? Bu setirler men ýoklugynda direlermi bilmegem hasagır alanny özge ýerimi hasratlerde galmaryn ögrün şörün ýoklugyňa ýyllar geçse sataşdyk birden durmuş ýollaryny ökünçli gözler bilen garamakdan ol mende däle ýaşlygymy ýaktym söýgü diýip sen sebäplem Gözlerime bakıp süýän diýenem ýalanmy näme etjegini bilem o gollarym bagly ýakdym geçenlerimen ýadlamaryn ýaly ýürekden sorup zandym senin adymy Gözlerime bakıp süýän diýenem ýalanmy näme etjegini bilem o gollarym